Sosyal medyada özünün siyasi garaýyşlaryny beýan eden türkmen aktivisti güýç gurulukları tarapyndan saklanýar. Bir YouTube kanalyna daşary ýurtlardaky siyasi hereketler we hökümet barada öz siyasi garaýyşlaryny beýan eden türkmen aktivisti Murat Duşemow 16-njy ýylyny Türkmenistanyň güýç edaralary tarapyndan Aşgabatyň bilmeýin etrawyna ejesi Täzegül Mämmedowa bilen bilelikde saklanýar. Bu barada daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen aktivistleri 24-nji ýylyny Azatlyk radiosyna maglumat berdi. 16-njy ýylyny Duşemow bilen onuň ejesi bilmeýin etrawyna Aşgabatyň Köpetdağ etrap polisiýasyna geçirildi. Şol güniň özünde onuň ejesi goýup berildi. Ýöne Duşemowyň özi Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministrligine äkedildi diýip maglumat aýdylýar. Aktivistleriň tasdiklamagyna görä Duşemowyň daşary ýurtlardaky opozisiýa hereketleri we Türkmen hökümeti barada öz pikir garaýşlaryny beýan eden çykyşy 14-nji ýylyny bir YouTube kanalyna ýerleşdirildi. Ol öz çykyşyny daşary ýurtlardaky syýasy hereketler boýunça sorag berýär. Hem de olary ýurdun içinde halk bilen işleşmäge çagyrýar. Bu videonyň ondan ozal başga YouTube kanallaryna çap edilendigini ýa-da däldigini Azatlyk radiosy anyklap bilmedi. Ýöne aktivistiň güýç edaralary tarapyndan 16-njy ýylyna saklanmagy videonyň YouTube'a 14-nji ýylyna ýerleşdirilmeginden 2 gün soňra gabat geldi. Duşemowyň güýç edaralary tarapyndan tutsak edilmegi bilen bagly Demirgazy Kiprde ýaşaýan türkmenistanyň aktivist Layla Kamalova 24-nji ýylyny Azatlyk radiosyna beren interwýusynda onuň konstitusiýanyň kanunlaryna laýyklykda özüniň söz azatlygynyň peýdalanýanlygyny, diňe özüniň pikir garaýşlaryny beýan edendigini aýtdy we Duşemowyň boşadylmagyna çagyrdy. Bizim bu raýatymyz, bizim doganymyz, hatta menem şonu tanamayan ýöne şonuň жизни meniň üçin hem очень важный. Şonu goý bersinler. Bir hemmemiz yüzlenelim, şonun üstünde çıkışlar edelim, goy versinler şonu. O lişni işsat eden hak ya diyen hak işsat hükümete karşı. O prosto bizim Türkmenistan'ımızda konstitusiyada belirlenip geçiliyalı adamlar öz düşüncelerini aytmakta azat. Bulan berde özünün opozisyonerler hakkında düşüncesini ayttı. Ve bunun için onu tutmana hakkı yok hükümetin. Niyem için tutsalar şunun sebebini düşündürüp versin ya da bize halka çıkıp. Deyip Kamalova aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä Duşemow Türkmen hökümetine garşy Türkmenistanyň demokratik saýlawy atly syýasy hereketiň video çykyşlaryny özüniň YouTube sahypasyna paýlaşýan ekeni. Galy berse-de Duşemowyň tutsak edilmegi Türkmenistanyň demokratik saýlawy atly syýasy hereketiň lideri Murat Gurbanowyň 15-nji ýylyny Azatlyk radiosyna interwýu bermeginden bir gün soňra gabat gelýär. Halkara hukuk toparlary Türkmenistanyň dürli pikirliligiň hem de söz azatlygynyň berk depelenýändigini aýdýarlar.